Äwwelin butperestlik şu dünýede döräpdir. Şeýs aleýhissalatu wessalamyň oglan-uşagyndan bäş däne weliýullah barmyşdy. Allanyň welisi barmyş şu zamanda. Şeýs aleýhissalatu wessalam Adam atanyň sekizlenji oglan-uşagydy. Otam we weliýullahlar Allanyň welileri Allanyň ýeriň ýüzünde gezip ýörler. Doga etýärler, kabul bolýar. Adamlara rahnamaýy etýärler. Adamlara hidaýat berýärler. Her wagtda bil, şu din diýenleri Allanyň welileri bilen öwe gitýär. We din diýen zatlary Allanyň welisi bilen tanylmaly. Dogry ýol hem Alla diýip dogry ýola düşen adam bilen tapyp bolýar. Kuran bilen dogry ýol fakat tapyp bolmaýar. Gabat demek aýdýan şunuň. Fakat Kuran bilen dogry ýol tapyp bolmaýar. O näme diýip? Şonça Kurana muallimi Kurany gerek. Şu Kurana ussady Kurany amal etýän ussat gerek. Ýohan sen şu öde, şu Türkmenistanyň özünde. Musulmançylyk öz bölek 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 dämi? Osam hop hemmeden kitaba bir. Peygamberimiz de bir. Okuyulýan Hanefi mezhep hemmesi bir. Ella maşallah. Hop ýene de sada ihtilaf nirde bar? Näme diýip ihtilaf dörýär? Hä, şol gürrüň ussatlarda. Ussatlar eger Kuran dogry düşünsele, Hanefi mezhebi dogry düşünsele, nefsine taby bolman dogry Kuran sünnetiň aýtýanyny aýtsala, hiç wagt ihtilaf döremeýär. Ihtilaf nirden döreýär? Şu ussatlaryň dogry düşünmesliginden ýa dogry düşünse-de bahylçylyk edip, magam, mugyýet, şahsyýetinden çürim, şony basyryp başga bolup aýtmaklygyndan döreýär. Wagty biz diýýär-ä, ýaňy Ehdina sıratal mustaqim biz dogry ýol sal diýýäs biz Allahdan. Dogry ýol sal diýeňde haýsy ýol şo? Belli dogry ýol Kuranyň ýoly. Emma Allah Teala şu dogry ýol tapmadan üçin bize dört guruh insan märif etdi. Peygamberler ki hemişe gide gidipdirler. Sıddyklar bar. Şehitler bar, Allah'ın ýolunda jan berýänler, nikukar adamlar bar. Ýani dogry ýol tapmadan üçin şol adamlaryň yzyna düşmeli diýip aýtdygy. O şol adamlar Sedagaty barmy şu diniň hakynda? Sedagaty ýok, ony näce bilmeli? Maňa saňa meýar Hanefi mezhep. Bir gözeş alyp barýan ýol, aýdylýan agyda, tutulýan tertip, berilýän tälim Hanefi mezhepde barmy ýa ýok? Ine Dawutjan otyr-da aýaly kol. Men Hajy ahun deň gurdum diýýär Hajy ahuna. Gapdalynda biriniň gürrüňe sözü şeýle bir çyndan bir alym. Oňam 20 dagada kepleşdim diýýär. Lap saýrap otyr diýýär bilbil ýaly. Onam 20 dagada sonra diýýär. Hajy ahun bir soragym bar diýdim diýýär. Hawa aýdyber. Şu öle aýy, kyrky, ýüzi ýyly pişirýärler-a. Näce şu diýdim diýýär. O reňk pet göçen bolma. Pätdim pitdim jogap berip bilmän gözlemeli ony. E şu wagt sen gözlemän sen näme işleýäň ony? Doňuz ýaly bilýär şony dogry däldigini. Ýöne mugyýetinden gorkýar. Abraýyndan gorkýar. Sadagat hasana çenli ba öz mugyýet hatara düşýär. Falany gawy gürrüň berýär. Diýse bir aýtşany. Derhemi bar. Falany umumy gürrüň berýär. Gawy gürrüň berýär. Adamlar jezb edipdir. Sen yhlasy gürrüň agzaýaň. Dost bagyşla diýdi. Men yzyma adam düşürmäň ýerinde däl indi. Men dogrudan aýtjak. Gelen geler-de men näme? Men adamlar getirýän menmi? Ondan sonra diýdim. Sen şu umumy gürrüň bolýa, gawy gürrüň bolýa, kän adam jez edipdir diýip aýtýarsyň. Şu fakat birçe gyz. Öwülýalara sygynmaly diýip aýtsaň şo diýdim. Birçe fakat şuny aýdaň şo diýdim. Köp adam yza çykyp ýaý. Fakat çykyp aýtsyn diýdim. Ölülere şu berilýän sadaka Hanefi mezhepde mekruh tährimi dogry däl diýip aýtdym. Men o da mescitden kowýarlar, men kowýaryn şony. Hüjreden çykarýardy, men çykarmaýarlar şony. Otam şondan ýaňky Şeýh Aleyhisselamyň oglan uşaklary bir öwülýa Allala. Alla diýip beren adamlaň bilen Alla ýetip bolýar. Ýogsam bolmaýar şeý. Fakat Kuran bilen bolmaýar, fakat hadis bilen bolmaýar. Şol Kurany, Hudaýy insan bolmasa, Ony Ustad Murşidimiz aýtýar-da, bizde ýok sowagym. Murşid Abdülhak sahab aýtýar-da. Sen Kurany Ýehudiň ýanynda oky, Ýehudi bolarsyň diýip. Mesihi ustadyň ýanynda oky, Mesihi bolarsyň diýip. Kuran özi. Nädile? Ýorýar özüni käwere. Ustad beý diýipdir diýip, ylmy bar. Ustad beý diýipdir diýip. Mende garasy ondan köp bolýar. Osam ýaňky 5 tane öwliýa adamlar hidaýat edip ketdi, bir ýuwaş-ýuwaş ýekan-ýekan Allahyň emrini dünýeden gitýärler. Şeýtan geldi diýýär adam. Adamlar gaty narahat. Näme etmeli? Hawa şular doga etdirýärdik. Bular bizi hidaýat etýärdiler, rahnamaýy etýärdiler, imanymyzy täzeleýärdiler. Indi näme etmeli? Şeýtan geldi diýýär, siz şulary gowurýan bolsaňyz, men size bir ýol öwredeýin. Näme ýol? Onda siz şuň äkillerini çekseň öýde goýun diýdi. Äkillerini çekmeli. O muhlis adamlar diýdi, bular dogry eken diýdi. Awalky özleri aýdan zady ýokmy? Diýlen zat eken diýdi. Arada ýalandan muhabbet, etdaýy muhabbet etýänler bar. Ýanda bir maşynyň inden ýazgyly nahnu fedaka ya Resulallah. Maşynyň inden ýazyp goýupdyrlar, biz saňa feda ya Resulallah. Ýöne Resulullah meňzeş bolma bolanda Ýok, ganymat bolsa bolar. Beter gaty süpürmeli adam. Resulullah ola toý tutmaly bolsa, doganym beý diýe. Agam beý diýe. Dostum beý diýe. He? Resulullah ola mamla etmeli bolsa, entejik mamla. Ağlasan gitdi ha, 500 müň sen gelýäňiz da. Maşynyň ine nahnu fedake, biz saňa feda ýa Resulullah. Amalla sabit etmeli. Onam bula äkizi bolýar, äkiz, äkiz çekdirdi diýýär. Ýuwaş äkiz çekdirdi diýýär. Öýde goýdular diýýär. Onam bir muddat geçdi diýýär. Şeýtan ýol oýnaýar arada. Bir guradan gümrahy gelmeýär. Meger 25 ýyl mundan owal türkmen iliň arasynda 20 ýyl mundan owal bir ýaman zat geýende, öý, nätip ben ýaman zat geýip diýmezdi. Jawan oglan gelýär, zurba alýar. Näçe müň tümen hak, ştaty ýama ýama, yftykar etýärsiň. Näme üstüne oýnapdyrlar? Pikriň üstüne oýnapdyrlar. Bemurur zaman pikriň üstüne oýnaýarlar. Dogryny egri düşündirýärler. Aňyrdan ferhengi galyp näme sadyr etse alyp oty. Fikr edene böyle şu näme işi? Dogrymy şi? Egrimi şi? Otam bir muddat geçdi diýe, bir muddatdan soňra Şeýtan gelip diýýär, siz şunuň mujessemelerini çekiň diýdi. Soňram, soňram indiki nesle şeýle telkin etdi, siz şu mujessemelerini mesjitde goýuň. Şu wagtda mesjitde äkizi giren mesjitler bar Türkmensährada. Falan piriň äkizi mesjitlerde dur. Mesjitde äkiz bar. Şu gadammy gadam. Ondan soňram ahyr diýdi, baba, şular Allaň gowurýan bendeleri da şular. Hawa. O siz şuňa aýdyň, siz şulardan diläň. Siz şulara ýalbaryň. Buny siziň arzyňyzy, hasaňyzy, geregiňizi Allah aýdarlar diýdi. Ondan şondan melek butperestlik etmäni durdy diýdi. Siz butperestlik Allah'ın tanyman eden zatlar ýok olaň. Butperestlik edipdirler, Allah ýakynlyjak bolup ötdürler.